Fişik Sagat Murat. Tamakartın işgari baş aparat. Türkmenistan'ı gaty tanalyan platformada Tamakars. Yani Tamakars adı ilkinci ideya nereden dörüdü? Ne yapsın Tamakars? Aslında maşin için niyetledik. Şu adım Tamakars'ın adı verdik. Türkmenistan'a maşinler diyen maniydi. Gelen teklifler oldu. Başka zay koyacak olanlar var. Telefon. Ona yine şu ön kadına koyduk yani Tamakars'a. Sudan şan adını yitirmeyecek. O yitirmeyecek. Tamakars'a adı meşhur oldu. Şu adım yine koyduk. Hem galyberse de onça adam üşenden soň bu märke sowulmasyn diýdiň. Awa. Şäzirki wagtda näçerek ulanjyňyz bar? 200 000 owra ulanjymy var. Näçe işgär işler? Alçsan işgär işler. IT dünýäsynyň geljegi bilen baglanşykly. IT-den tägem hünärmenler gerekmi ýa-da IT-niň häz hünär uğurlary boýunça şu wagt hünärmenlere has zerurluk bolýar. Programmist gerekmi, grafikaçy gerekmi, Designer gerek, marketolog gerek, gerek, operatorlar gerek, moderatorlar gerek. Siň vilayatlarda şahymçylygyňyz bar? Yok. Açmak niyetiniz var? Gelecekti belki. Bazaryň ýagdaýyna seredýäňiz da onu. Böyle. Köp sag bolun. Üstünlük hem razı olsun. Tamam.